Prezident Serdar Berdimuhammedowyň awaza etmegine garaşylan saparynyň öň ýany kurort tebitiniň töwereginde sol sandy Türkmenbaşy şäherinde güýçlendirilen tertipde taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Bularyň çäginde mejburi ýowurlar içirilýär, howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär, adamlaryň hereketi çäklendirilýär. Şeýle-de spirtli içkilere garaşly adamlar hükmünde saglyk dikeldiş merkezlerinde hasaba alınan raýatlar wagtlaýyn tutsak edilýär. Balkandaky habarçymyz ýakyn wagtda Prezident Berdimuhammedowyň sol sandy onuň masgaly agdalarynyň awaza ýagçylyk zorlugyna gelmegine garaşylýandygyny anyklady. Soňky ýyllaryň tejribesinde bolşýaly döwlet baş tutanynyň sebitleri edýän saparlary barada öňünden habar berilmeýär. Yerli häkimliklerden hem anyk seneler barada maglumat almak basartmaýar. Saparyň öň ýany Türkmenbaşynyň esasy kenar bazarynda adyklaryň emeli bolçulugy we ardançylygy döredilýär. Munyň bilen bir wagtda polisiýa jaýlaryň arasynda esaslandyrylan degislilikdäki kiçi emeli suwda nokotlaryny dargadýar. Güýçlendirilen howpsuzlyk çäreleriniň çäginde raýatlaryň saat 21-den soňky hereketi çäklendirilýär. Resmi däl komendant sagadyny bozanlar polisiýa tarapyndan soragy çekilýär. Mundan başga da ýurdun saglygy dikeldiş dispanserlerinde ozol nese teristlerine we spirtli içkilere garaşly bolan hökmünde hasapda duran adamlar 18-nji iýuny çelini, ýagny görnüşinden Berdimuhammedowlaryň tapary tamamlanýança wagtlaýyn tutsak edilýär. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birinde prezidentiň hatta onuň ýakyn garyndaşlarynyň taparynyň dowamında tutuş bir tebitiň adaty durmuşynyň toktap galmagy adaty ýagdaýa öwrüldi.